Alýo. Şirin jora. Gowumy? Otyrmy sagmy? Aga sekizinji martama gelip ýetdi. Adamy näme alyp berdi? Näme? Gül? Waý, jorajan, seňem şo prostoýlygyňda. Men haý, stilje bolsana men ýaly. Agyz indi beýdip özüňi gül aldadyp ýörme. Ulurak sowgat kak berenem ýetik gülleri. Gana gelibem goýnumyza berýädim. Men-ä indi özümi gül aldadamok. Indi ulurak sowgat aljak. Her ýyl gül bilen gözümi gapýaryn. Agy, dur hany. Gapy kakylýan ýaly. Garaş. Kim sen? Sadaky? Dastaşyk? Näme getirdiň? Men hiç zat sargamadym. Agy, ýoldaşyň sowgat ugrupdy diýýär. Şirin garaş ony. Aňyrrak, süýş aňyrrak. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Sekizinji mart baýramy gutly bolsun. Ine, ýoldaşyňyzdan ýörite size sowgat. Alyň, janyňyz sag bolsun, baýramyňyz ýene bir ýola gutly bolsun. Adamyňyzy dek görünür. Ýörite siz üçin. Gitdim gelje, sag boluň. Sag-aman oturyň. Bolýa. Aý şirin. Adamym sowgat ugradypdyr. Näme gyz? Agy şirinjan. Waý men bagtly garaş bir mut begenip bolaýyn. Waý. Gowy görýän telefonjam alyp beräýipdir sekizinji martyma. Şirin. Içiň ýansyn. Sen ýylda şeýdip gül al-da, gül ysgada otur. Maňa adamym iň soňky çykan telefonyny alyp berdi. Waý, begenjime men bu gije ýatsa bilmen. Iň soňky çykan telefonyny alyp berdi. Aga, ýene gapy kakylýar-a. Sowgatjygym, sowgatjygym. Genje. Salowmaleýkim ýene bir gezek. Hawa. Şuny beräýiň-de. Salgymy ýalňyşypdyr, genje beräýiň-de. O näme ýalňyşýaň? Ýok, men aşak gatarmyka ýokduryn, bagyşlaň genje. Sekizinji mart. Genje gaýrat ediň, bagyşlaň genje. Ýalňyş etdim. Alýo. Waý, gapdal bilen gülem getirdiler gyz. Şondan başda beräýmeli. Agy alladamokla Şirinjan. Gül ikilenji gezek gelene gül getiripdi. Wiý, eşidip otyrdyň. Hüm, şo zatlary diňlemek nämä gerek? Özüňe degişli zatlary diňlärler. Sypatyň gursun. Masgara edäýtdem. Ýalňyşypdyryn diýip-de aldy-da gidiberdi gyza telefony. Kim sen? Men gelneje dostawşik. Ýok bol, gümür şaýdan. Sypatyň gursun. Gelneje açyň sowgat getirdim sowgat. Ýaňky ýaly aldajak bolsaň ýok bol şu batdan aýtýan. Gelneje aldanok. Hakykatdan hem ýoldaşyň sowgat ugratdy. Gelnejem jan, öz gelnejem, meň gelnejem. Gelnejem. Gyzarmasana. Ýok, ýaňky sowgat bar-a siziňki däl eken, gördüm aşak, aşak gatdakyňky. Ýöne size abraýly sowgat. Hälkidenem abraýly. O nähili abraý? Ýoldaşyňyz abraýly emläkden Üç otagly jaý sowgat edýär sekizinji martyňyza. Ýene-de aldaýaň gerek şuny. Aldamok adyňyz Maral gerek? Hawa. Hawa edil özüňize Maral gelneje. Abraýly emläkden üç otagly jaý ýoldaşyňyzyň adyndan. Waý. Waý. Waý Midiýalar şu gün sen meni däliretdiň-dä. Jaýmy? Ýa jaýmy? Jaý, jaý, üç otagly jaý. Abraýly näme adyndan gelneje nesip etsin. Sekiz, gelneje, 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 gelneje. Tok, gelneje. Öz gelneje. Turaweriň gelneje. Ana açaryňyz. Çyk. Çyk men. Jaýyňyz gutly bolsun. Mähriban zenanlar, sekizinji martyňyz gutly bolsun.